Oglanlar, gyzlar, ýaşulular, ýaş kiçiler. Meň adym Döwran. Şu wagt size ýüzlenýän ýerim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork ştatynyň Nýu-Ýork şäheriniň Manhattan adasyndan size ýüzlenýän. Men öz gezen gören ýerlerimi, ýaşan ýerlerimi size ýetirip şeýle görkezmek isleýän. Hany onda şähere gezeliňmi? Bu ýere gelýän turistleriň iň esasan höwes edip görmek isläp gelýän ýerleriniň biri Times Square. Şu wagtky duran ýerimiz 42-nji köçe bilen 8-nji köçäň çatrygynda dur. Şeýle awtobuslar hem Nýu-Ýorkuň köçelerini aýlap görkezýärler. Bu 20 dollardan ybarat bolup durýar we şeýle turistler gezdirýärler. Yes, his name is, uh, what did I tell you his name was? Um... Edil şu wagt Times Square diýilýän meýdançanyň merkezinde durun. New York maňa hoş geldiň diýýär. Hoş geldim New York. Multfilm ýyldyzlarynyň eşiklerini geýip şeýle adamlar pul gazanýarlar, adamlar gelip bular bilen surata düşýär we bular 5-10 dollar üçin şeýle bile surata düşüp pul gazanýarlar. Times Square meýdançasy öz adyny uly bir wakadan alyp gelýär. 1904-nji ýyldaky Täze ýyl baýramçylygy gutlamalarynda şu ýerde üýşüp şo Täze ýyl baýramçylygyny belleýärler. Şo günden bäri şu Times Square meýdançasy öz adyny saklap gelýär we şeýle owadan yşyklar, owadan çyralar we reňkli adamlar üýtgeşik ulaglar bilen öz durkuny saklap gelýär. Bu ýere günde 330 müň adam gelýändigi barada maglumat berýärler. Nýu-Ýorkda ýaşaýan ýaşaýjylar ýa-da daşyndan gelip bu ýerde işleýän adamlar hökman maşynlaryny belli bir ýerlerde park edýärler, köçelerde we köçelerde ýer tapmaýanlar şeýle görnüşinde üsti-üstüne gatlakly park edýärler. Bular sagatlyk 22 dollardan ybarat bolup, bularyň aýlyk diňe maşyny üçin, ulaglary üçin sowýan pullary aýlyk müň, 1500 dollardan ybarat bolup durýar. Nýu-Ýorkda şeýle köçede miwe satyjylara duş geldim. Üç sany banany bir dollara satýan ekenler. Iki apelsini bir dollara satýan ekenler. We biziň bilýänlerimizden aýtsam, şeýle ülje bar. Üljäň bir kilesi 3 dollar. New York sungatyň mekany diýip hasaplanyp, jaz, hip-hop, rock, her dürli görnüş sungaty bärde diňläp bolar, bärde belli bir mekanlar bar, aýdymlary diňläp, teatrlar bar, ýaňky ýaly restoranlar, barlar, ýörite diňlemäge ýerler örän kän. Örän gowy ýerine ýetirýär we Subway. Subway ýagny metro. Metro e, size New York şäheriniň aşagynda 4 gatly ýol bilen hyzmat edýär. Oňa giriş üçin Metro kart diýen bir karty ulanýar. Bu kart hepdelik 31 dollardan ybarat bolup, çäksiz ulanmagyňyza kömek edýär. Size maslahatym, eger ulagyňyz ýok bolsa, metro. wagt çykyşyndan çykyp, bu owadan binadan uzaklaşyp, Grand Central Terminala tarap ýol alar. Biraz 5 minut ýaly bir ýöräp barmaly bolar. Onda Grand Central Terminala tarap ýol alýas.